Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündölügi gepleşigimize başlaýarys. Mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Azatlyk Radiosynyň mardaky bir çeşmesi geçen hepde vilayatyň etraplarynyň birinde turan un dawasy netijesinde un yetmezçiliginden gahar azyp bildiren owa ýaşaýjylarynyň un dukanyna güç bilen girendiklerini habar berýär. Owa dukanynda un nowatyna duran adamlara häzirlikçe gelin un gutordy, size yetmedi, indi gelse bereriz diýerler we muňa inanmadyk owalalar owa geňeşiniň başlygyny urup dukany kursap girseler, onuň içinde un bar eken diýip çeşme gurrun berdi. Aýdylmagydan görä dukana gelen unyň hemmeti adamlara paýlanyp berilmän, onuň belli bir bölegini alyp galýan ekenler. Çeşme dukançy bilen owa geňeşiniň başlygynyň soň bu alınıp galynan uny çasny, ýagny döwlet bahasyndan gymmat bahadan satýandygyny hem sözüne goşdy. Owa başlygyny gowy edip uran adamlar soňra dukanda gizilenip goýulan undan adam başyna bir halta un alyp gitdiler. Bu 100% hakyky bolan zat diýip Azatlyň mardaky çeşmesi aýtdy. Bu habar Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň marda iş taparynda bolup vilayatda gullyk edýän esirleriň aşhanasyny, harby gullukçylaryň gyzyn çörek we beýleki azyk önümleri bilen üpçün edilişini görüp gaýtmagynyň ýanyny gabat geldi. Mundan başga çeşmäniň tasdiklamagyna görä, un dawasynyň ulalyp ýaşaýjylaryň döwlet dukanyna kursap giren gününde başga da bir waka bolýar. Marda aýallar ýola çykyp maşin ýoluny baglap, awto ulaglaryň gatnawyny kesdiler. Azatlyň çeşmesiniň tasdiklamagyna görä, ýolu baglamak protestine diňe aýallar gatnaşdy we erkek adamlar onuň golaýynda görünmedi. Şeýle-de çeşme ýol baglanandan soň aýallaryň talaplarynyň ýerine ýetirilendigini, ýagny unyň dogry we dogry paýlanmagynyň ýola goýulandygyny habar berýär. Türkmenistanda un kepek etmezçiligi we döwlet bahasyndan berilýän esasy azyk we mal ýymy önümleriniň uzyn nowutlaryndaky dawalary geçen ýylyň aýagynda başlandy. Azatlyň yerli çeşmeleri dekabryň başynda ýa bir ay gowrak wagt bäri unyň we arpa bugdoýdan öňän mal ýymlarynyň gytalýandygyny habar berdiler. Ýurdun iň gur ilatly Mar vilayatynyň ýaşaýjylary bu gytçylygyň öz ýaşaýan ýerlerinde hat ýiti duýulandygyny habar berdiler. Ahal vilayatynyň hem käbir etraplarynda, esasan hem Göktepe etrabynda unyň gytalýandygy habar berildi. Unyň gytylmagy bilen onuň bahasy hem gymmatlady. Şol bir wagtda häkimetleriň ýurtdaky un gytçylygyny, un sewdasyny çäklendirmek girizmek bilen çözmäge çalışýandyklary barada maglumatlar gelip gowuşýar. Un kepek etmezçiligi Daşowut vilayatynda hem ýiti duýulýar. Dekabr aýynda Daşowut vilayatynyň Gurban Sultan Ejemi Niýazow adyňdaky etraplarynyň merkezlerindäki galla dukanlarynyň öňünde döwlet bahasyndan her maşgala 20 kilogramdan satylýan kepegiň nowatynda ýüzläp adamyň nowaty durýandygy, nowatda uruş dawanyň hem turýandygy habar berildi. Şol bir wagtda Azatlyk Radiosynyň redaksiýasyna ýurtdyň durly künjeklerinde azyk gytçylygy sebäpli ýylada arasynda närazyçylyklaryň barha artýandygy barada maglumatlar gowuşýar. Un kepek etmezçiligi şu günleri çelini hem dowam edýär we bitirilýär. Emma muňa garamazdan türkmen häkimetleri ýurtdaky un gytçylygyny boyun almaýar. Ýogsa geçen ýyl hökümet ýurdun buğday planyny doldurup bilmändigini tasdik etdi. Owa hojulugyndaky reformalaryň netijeli bolmandygyny bölükleýin boyun aldy. Azatlygy line ulgamynda Goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanar. Goşmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Aşgabatda senat haritlarynyň bahasy ýene-de ýokarlanyp ýurdun daşyndan import edilýän önümler ortaça 50% gymmatlady. Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky habarçylary bu gymmatlamanyň esasan adamlaryň günnälik durmuşda sarp edýän hemiki erginlerine, ýagny gapgaç we kirýüji serişdelere, diýşүүлýän pastalara değişlidigini aýdyp, munyň haritlaryň ýokarlanmagy bilen baglanşykly şu ýylyň başyndan bäri bolan ikinji wakadygyny belleýärler. Diýşүүлýän pasta başyň, pes sorty, olar 6 manat, 7 manat fevral aýynyň aýagyna, ýene mart aýynyň başyndan bolan soň diýşүүлýän pastanyň özüň pes sortynyň bahasy 12 manatdan agdyra bahadan satylýanam bar. Şol esasan şu pastanyň agramyna görä gymmatly. Ýa bolmasyn kagy platensalar bar. İksan kagy platensalar ýerleşenler olar ýylyň başyna 8 manatdy. Soňra fevralyň ortasynda bahasy 15 manat galdy. Indi şuň kunsol 21 manatdan
satylýar. Dip bazarda haritlaryň bahalary bilen ýakyndan gyzyklanýan Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Şeýle-de ol kir ýuwýan maşinlaryň hapalanyp hatardan çykmagynyň öňüni almak üçin niýetlenen Kalgon atly himik terişdäniň 500 gramlyk gutusynyň ýanwar aýynda 17-18 manatdan, fevral aýynyň 2-nji ýarymynda 23-25 manatdan satylandygyny, häzir bolsa 30-32 manada ýetendigini hem sözüniň üstüne goşdy. Söwdegärler bu gymmatlamanyň sebäpleriniň daşary ýurtlardan haritlary getirip yerli söwdegärlere paýlayan firmalaryň inni önümleriň bahasyny ýokarlandyrmagy, dollaryň gara bazardaky narhynyň barha gymmatlamagy bilen baglanşyklydygyny aýdýarlar. Ýatlap geçsek, şu ýylyň başyndan bäri Türkmenistanda şol sany Aşgabatda adyk we senaat haritlarynyň bahasynyň gymmatlamagy inni bir näçe gedek bolup geçdi. Fevral aýynyň 2-nji ýarymynda Lewap welaýetinde käbir adyk haritlarynyň bahasy ortaça 40% gymmatlady. Şondan bir näçe gün öň bolsa Aşgabatda daşary ýurtlardan import edilen senaat we käbir adyk haritlarynyň bahalary ortaça 80% ýokarlanypdy. Fevral aýynyň başynda daşary ýurtlardan import edilen süýtgatyk önümleriniň bahasy 100% gymmatlan bolsa, adyk harity etiň we hojalyklara getirilip berilen plastik gaplara gaplanan agyz suwuň bahasy hem ortaça 30% ýokarlandy. Şol bir wagtyň özünde Aşgabatda we ýurduň dürli sebitlerinde un, şeker we ösümlik ýagy ýaly käbir adyk haritlarynyň gytçylygy da dowam edýär. Munyň bilen bagly ýurduň döwlet dukanlarynyň öňünde uzyn nowatlaryň emele gelýändigine adatlygyň yerli habarçylary we çeşmeleri aýdýarlar. Gal berse de şu aýyň başyndan Aşgabatyň käbir döwlet dukanlarynda adam başyna günnelik satylýan unyň, şekeriň odol kesgitlenen çäk möçberi hasem kemeldildi. Mundan öň her adama günne 5 kilogram un satylan bolsa, ol häzir 1 kilograma çenli kemeldildi. Özgedende şekeriň möçberi 1 kilogramdan 500 grama çenli azaldyldy. Bularyň ählisi Türkmenistanda benziniň bahasynyň 50% gymmatlandy. Dollaryň gara bazardaky narhynyň 13 manatdan hem aşan döwründe. Şeýle-de ilata 25 ýyla golaý wagt bäri mut berilen hyzmatlaryň ýatyrylmagynyň bir näçe aý soň bolup geçýär. Türkmen häkimetleri ýokarda agdalan gymmatlamalar barada häzirlikçe ilat köpçüligine maglumat bermän gelýärler. Türkmen mediasynda bolsa ýurtda adyk bolçulugynyň üpçün edilýändigi, ilatyň bagtýarlyk zamanasynda ýaşaýandygy barada reportajlar görkezilýär. Adatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Adatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil geçýäris. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmen zenanyň ýaranlary 2,4 milyon dollarlyk mail hack uğurluğundan masyrly. Türk mediasynda türkmen migrantlaryň gatnaşmagynda bolýan we jemgyýetde uly seslenme döredýän uğurluklar barasynda ýygyderli habarlar çykmaga dowam edýär. We bu gedek aýplanýanlaryň arasynda bir Türkmenistanly ýaş migrant zenanyň bardygyna aýratyn üns çekilýär. Türkiýanyň köpçülikliğin habar berişleri işlerine ýaýran habarda aýdylyşyna görä, Istanbulda halkara söwda bilen meşgullanýan firmalaryň elektronik poçta salgylaryny uğurlap, olaryň adyndan 9 milyon 120 min Türk lirasy, ýagny 2,4 milyon Amerikan dollaryna golaý puly öz hasabyna geçiren hakerler toparyna garşy gurnulan operasiýada 7 sanaty daşary ýurtly jemi 14 adam ele salyndy. Anonim ýagdaýda Adatlyk Radiosyna maglumat beren Istanbuldaky polis çeşmesiniň aýtmagyna görä, hakerler toparynyň daşary ýurtly agdalarynyň biri Nurgözel Güjwa atly Türkmenistanyň zenan. Galanyň bolsa türli ýurtlaryň raýatlary. Halkara söwda bilen meşgullanýan 6 sany firmanyň ýol başçysynyň Istanbulyň Respublikan sülçüligine işleşýän firmalar bilen ara gatnaşykda ulanýan elektronik poçta salgylaryny uğurlap, olaryň bergilerini başga adamlaryň öz hasabyna geçirendiň barasynda eden arz şikaýatynyň soň Istanbul polisiniň elektronik jenaýatlara garşy görüş bölümi derrew gözläp agtarş işini başladýar. Polisler firmalardaky kompýuterlarda geçiren barlygyna elektronik poçta salgylarynyň başga adamlar tarapyndan iýerilen viruslar arkaly mail hack usuly bilen uğurlananyny anyklaýar. Ondan soň kompýuter hünärmeni polisler firmalaryň adyndan täzeden owulkulara meňdeşirek elektronik poçta salgylaryny açýar we tölewi amala aşyrmaly firmanyň adyndan algydar firma galp elektronik haty berýär. Önümleri allyk tölew üçin resmi nama iýermeňize garaşýar diýen hat iýerler.
we ol firmanyň iweren resminamasyny diňe ogurlar topory alýar. Hakerler tölew resminamasyndaky bank hasap maglumatyny özçe üýtgedip soň tölew etjek firmaýy berýär. Banklardaky näsazlyklar sebäpli hasap maglumatlarymyz üýtgedildi diýen duýduruş bilen iwerilen bank hasabyna tölew amala aşyrylanmakaly puly ogurlaryň alanyny äşgär bolýar. Ondan soň Istanbul polisi 6 firmany şeýle duzak bilen arlyga salyp 2,4 milyon dollara goloý puly öz hasabyna geçiren hakerler toporunyň ähli agzalaryny ýeken tapýar. Şol ruwatyň özünde de dürli salgylarda geçirilen operasiýada biri Türkmenistanyň we galany Nigeriýaly daşary ýurtly migrant bilen jemi 14 sany guman edilýän ele salynýar. Istanbuldaky polis çeşmesi Türkmenistanyň migrant denen Nurgözel Güýjewanyň sosial ulgamdaky sahypasyna dürli ýaraglar bilen düşen suratlarynyň bolsa aýratyn üns çekkendigini aýtmak bilen sözleriniň üstüne ýetirýär. Ýatlap geçsek bu Türkmenistanyň migrantlaryň gatnaşmagyna edilen şeýle uly gögrümli ogurlyklaryň ilkinjisi däl. 17 fevralda Istanbulyň Harbiye mahallesinde ýaşaýan Leyla Ç adly denanyň öňündäki gymmaty 3 milyon 500 min Türk lirasyna, ýagny 900 min dollara aşýan şaý sepleri ogurlanypdyr. We munyň bilen baglanşykly onuň öňünde işleýän migrant bilen ogul işläp giden Narjemal B adly türkmen migrant denany tutsak edilipdi. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosy. Habarlar gündüligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Merkezi Aziýa döwletleriniň liderleriniň sammitine Türkmen prezidenti gatnaşmaz. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Merkezi Aziýa döwletleriniň baş tutanlarynyň Astana şäherine geçiriljek ilkinji sammitine gatnaşmaz. Bu barada Sputnik Täjikistan neşri Neytrany Türkmenistan gazetine salgylanyp habar berýär. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentliginiň ýazmagyna görä Türkmen prezidenti 2 martda geçirilen hökümet mejlisinde Gazagystanyň paýtagtynda geçiriljek sammit barada habar berip, ozal gazanylan ulaşyklara laýyklykda öňüne boljak foruma Türkmenistanyň wekiliýetiniň gatnaşyk aýdypdyr. Gurrun edilen sammit Gazagystanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew hemde Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýowyň başlangyçlary bilen Nowruz bayramynyň bellenýän günlerini gabatlap Gazak paýtagtyna geçirilmegi gödöňüne tutulýar. Ýatladyp geçdik Merkezi Aziýanyň liderleri mundan ozal Şanhay hyzmatdaşlyk guramasy garaşly döwletleriň arkalaşygy ýaly guramalaryň ýygnaklarynyň çäklerini resmi däl görnüşde duşup gelýärdiler. Şeride Merkezi Aziýa ýurtlarynyň baş tutanlary 2006-njy ýylyň 2 sentýabrynda Gazagystanyň paýtagtyna resmi däl görnüşde duşup şonda bu duşuğa Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň hem de Özbegistanyň prezidentleri gatnaşyp, dürli meseleleri şol sany ykdysady ugurlar boýunça hyzmatdaşlygy ara alyp maslahatlaşypdylar. Türkmenistanyň ozalky prezidenti Tapar Murat Niýazow hem şonu Edil Gurbanguly Berdimuhammedow ýaly agzalýan sammite gatnaşmagyny Merkezi Aziýany ýakyndan ýygyrlaýan käbir synçylaryň aýtmagyna görä soňky ýyllarda agzalýan ýurtlaryň arasyna regional hyzmatdaşlygy ýygjanlaşdyrmak boýunça käbir oňyn ädimler göze eýilip başlady. Mysal üçin regional gatnaşyklary päsgelçilik döredip biljek ýagdaýlar hususan regionaly käbir ýurtlaryň arasyna serhet dawalary boýunça öňe gidişlikler gazanyldy. Özbegistanyň hem de Kyrgyzstanyň arasyna uzağa çeken serhet dawalarynyň agramly bölügi 2017-nji ýylyň başynda iki ýurdun prezidentleriniň arasyna gol çekilen ulalaşyklaryň esasyny aradan aýryldy. Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýowy 2016-njy ýylyň sentýabr aýyny ozalky awtoritar prezident Islam Kerimewiň ölümünden soň hökümet başyna geçip, goňşy döwletleriň arasyna ysnyrşykly gatnaşyklar ýoly goýmak üçin käbir tagallalar etdi. 2017-nji ýylyň 11-nji noýabr günü Özbegistanyň Samarkand şäherine Merkezi Aziýada howpsuzlygy we durnukly ösüşe bagyşlanan BMG-nyň himayatyna konferensiýede eden çykyşyny Gazagystanyň Daşary işler ministri Kayrat Abdurrahmanow Merkezi Aziýa ýurtlarynyň liderleriniň arasyna Astanada sammit geçirmegi teklip edipdi. Konferensiýede eden çykyşyny Abdurrahmanow Gazagystanyň Merkezi Aziýada we Awganystanyň parahatçylygyň, howpsuzlygyň we hyzmatdaşlygyň nusgasy bolan regional zonanyň döredilmeginiň tarapdarydygyny belläpdi. Samarkandda geçirilen maslahatda Özbek prezidenti Şawkat Mirziýowy hem Nazarbayewiň bu başlangyjyny goldap çykyş etdi we goňşular bilen has ýakyn hyzmatdaşlygy esaslanýan ösüşüň täze tepkitlerini gazanmagy maksat edinýänliklerini aýtdy. Ýatladyýar, mundan ozal Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň 2018-nji ýylyň mart aýynda Özbegistana sapar etjekdigi ma'lum edildi. Gepleýär Adatlyk Radiosy. Habarlar gündüligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde Merdan Saryýew.
Daşawuzda maýyplar üçin kömek pullary mundan beýlek bankomatlaryň üstü bilen beriler. Azatlyk radiosynyň Daşawuzdaky çeşmesi welaýatyň Sapar Murat Niýazow trawynyň obalarynyň birinde bu baradaky degişli bildirişiň atylandygyny habar berdi. Maýyplar üçin kömek pulu berilýän kassalarda mejburi plastik kartlaryny geçmek barada bildiriş atylypdyr. Sebäbi bilen gyzyklanamda indi her 10 sany daýhan birleşigine bir kassirin galdyrylyp, galanlarynyň bolsa ýysynden boşadyljakdygyny aýtdylar. Diýip Azatlyk radiosynyň Ýurdun Demirgazyk welaýatyndaky bir çeşmesi gurrun berdi. Yer elinde ýatlatsak soňky bir näçe aýyň dowamında ýurdun dürli sebitlerinde büdjet işgärleri bilen birlikde pensionerler, maýyplar çağı üçin kömek pullaryny alýanlar hem plastik kartlaryna geçmeli edildi. Mundan başga Daşawuzda ýylaty döwlet tarapyndan tölenýän pensiýa kömek pullaryny plastik kartlaryna geçirmek isleýän pensionerler plastik kartyny almak üçin ýany bilen özüni kepil etip biljek işleýän bir adamy alyp barmak hem talap edilýär. Munun kepil etýän adamyň pensioneriň aradan çykan ýagdaýynda habar bermek üçin edilýändigi aýdylýar. Bellep geçsek aýlyklaryň, pensiýalaryň kömek pullarynyň plastik kartlaryna geçirilmegi bilen ýylat soňunda pullaryny naklaşdyrmakda durly kynçylyklary bilen ýüzbe-ýüz bolup başlady. Bir tarapdan owa ýerleriniň ýylatynyň ýaşaýan sebitlerinde bankomatlaryň ýoklugy sebäpli 13 kilometr ýoly söküp etrap merkezlerine gatnamaly bolýandygynyň kynçylyk döredýändigi aýdylsa, başga bir tarapdan bankomatlarda pullaryň ýoklugy we naklaşdyryp bolýan maliýet listelerine girdilen çäklerin ýylaty kyn güne salýandygy bellenilýär. Azatlyk radiosynyň Daşawuzdaky çeşmesi yerli büdjet işgärleriniň özleriniň plastik kartlaryna geçirilen ýanwar aýynyň aýlyklaryny häzirki güne çelini hem naklaşdyryp bilmeýändiklerini gurrun berdi. Adamlar giýje gelip bankomatlaryň öňüne garawullaýarlar. Olara pul goýulan halatynda hem bir günüň dowamında adam başynan 150 manatdan artyk pul naklaşdyryp bolmaýar, diýip Azatlyk radiosynyň atlandyrylmasyzlygyny soran çeşmesi belledi. Galy bersede ýurtda plastik kartlary bilen nagt bolmadyk töle üçin mümkinçilikler henüz hem çäkli bolmagynda galýar. Türkmen resmiýetleri ýylatyň ban kartlary sebäpli çekýän kynçylyklary barada häzirki güne çelini dymyp gelýärler. Munyň deregine döwlet mediasynda adamlaryň bankomatlardan hiç kil bökdünsiz pullaryny nagtlaşdyryp, olary maňlaýlaryna silýän pursatlaryny görkezýän reportajlar berilýär. Hormatly radio dinleyijileri, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalaýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Gepler Azatlyk radiosy efirde siz bilen men Sultan Atçylywa gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Aşgabatyň howa mendirinden Istanbul şäherine uçýan reýsleriň köpülenç boş diýenýär uçýandyklaryny ýaşaýjylar aýdýarlar. Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň işgärleriniň ýaşaýjylary Garasanawa girilmekler bilen daşary döwletlere seýahat etmekler, uçara petek satyn alýan ýaşaýjylaryň uçara goýberilmän ýerine gaýtarylýandygynyň fakytlary dowam edip gelýändigini ýaşaýjylardan esmek bolýar. Aşgabatly ýaşaýjy beýberiň aýtmany görä uçara goýberilmän ýaşaýjylaryň sanawy soňky 2 aýyň dowamında has artypdyr. Türkmenistanda işsizligiň artmagy bilen ady önümleriň aşy gymmatlamagy, ýaşaýyşyň kynalmagy bilen daşary döwletlere işlemäge etmek isleýärleriň sany artypdyr. Şol sebäpli Aşgabatyň howa mendiriniň kasalarynda uçarlara asla petek tapdyrmýar. Tanış bilişiň üstü bilen para peşkeşiň hasany petek satyn almaly bolýardyň. Emma uçara goýberilmän ýerine gaýtarylýardyň. Soňra petegiň 15 göterimini tutup galýarlar. Hem ýoluňdan galýardyň, hem bahasy az güç bolmadyk petegiňden tutup galýan puluň hasany bir giden dele çekýärdiň diýip beýbi dowam edýär. Şol bir wagtda uçara goýberilmän ýolagçylara onuň sebäpleri barada hiç bir düşündiriş berilmeýär. Ýaşaýjylar özleriniň Garasanawa girilendiklerini migrasiýa gullugynyň geçmeli wagtlary bilip galýarlar. Şer döwletlere iş göllegi bilen gitmek isleýärleriň has artmagy bilen Garasanawa girilmedik ýaşaýjylaryň hem nire barýan, näme üçin barýan, kim bilen barýan diýenäli soraglary çekilip uçara goýberilmändigini bu ýagdaýlar bilen ýüzbe-ýüz bolýan beýbi aýdýar.
Garatana we giridilmedik öz telekeçilik işleri bilen daşar döwletlere gatnap beren ýaşaýjylardan birisi uçara göýberilmeýän ýaşaýjylar üçin onuň ýygyna gaýdyp geljegine kepil geçdi. Onda ol ýaşaýjynyň uçara göýberilýän halatlary hem bolýar. Emma tanyş bilişim diýip kepil geçip bir adamyň uçara göýberilmän gazandan ol adam hem gaýdyp ýygyna dolanyp gelmese, onda seniň özüň soňra uçara göýbermeýärler diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Ýaşaýjylaryň uçarlara göýberilmeýärligi sebäpli soňra uçarlarda ýerler boş galar. Ýolagçylaryň migrasiýa gullugy tarapyndan uçarlara göýberilmän ýygyna gaýtyrylmaklar sebäpli Aşgabat aeroportunyň näçe delil çekýändigi barada maglumat almak başartmasa da hiç bir döwletde şolar ýaly öz halkynyň ýoluny böwetlep, adamlaryň ýaşamak, gazanç etmek mümkinçiliklerinden mahrum edilmek fakatlaryna duş gelinmeýändigini hem ýaşaýjylar belliýärler. Öz ýurdunda işlemäge iş tapylsa kim öýüni, maşgalatyny, esasan hem ýaşagatyny taşlap daşar döwletlere gitjek. Ýylatyň iş göllerinde daşar döwletlere gitmeklerini islemeýän bolsalar, döwlet ýolbaşçylary ýylaty iş ýerleri bilen üpçün etmegiň aladan netmelekeler. Ne taýhana gadan jetmäge ýol berler, ne telekeçe gadan jetmäge ýol berler. Telewizionyada bir zat diýiller, durmuş bolsa başgaça ýörýär. Ýylat diňe kynçylykdan başga zat görenok diýip ýaşaýjylar nagtýarlar. Kepler Azatlyk Radiosu habarlar gündeligini dowam etdirýär. Eferde siz bilen men Araz Perwiş. Amerika Moskowany Siriýanyň Günnäger Guta regionuna parahat ýylatyň rehimsizlik bilen öldürilmegine gatnaşmakda aýplap, Birleşen Milletler Guramasynyň atyşyklary besetmek barada kararyna garamazdan Ors harby oşarlarynyň gozgulunçylaryň kontrolündaky regiony bombalandygyny aýdýar. Aktam tarafından 4. Mart'ta edilen bu beyanat 7 yıl beri Siriýada barýan raýy turşuna Prezident Beşar el-Asadi goldamak sebäpli Orsiýeta gönüktirilen iň berk beýanatdyr. Aktamyň beýanatyna Orsiýet we İran tarapyndan goldalýan Asad rejiminiň Günnäger Gutada ýylatyň garşysyna alyp barýan harby hüjümlerini Birleşen Ştatlar ýazgarýar diýilýär. Beýanatda bellenmegine göre Orsiýetyň harby oşarlary 24 fevral bilen 28 fevralyň aralygyna Siriýadaky hawa menzili Hmeymimden Damaskyň goloýuny we Günnäger Gutada günne adyndan 20 bombalama missiýasyny amala aşyrypdyr. Beýanatda Orsiýet Birleşen Milletler Guramasynyň kararyny äsgermelik edip terrorizme karşı operasiýalary bahanalap büyüne adamlary öldürdi diýilýär. 4. Mart'ta Britaniýanyň Premier Ministeri Theresa May'in edarasi onun Amerikan prezidenti Donald Trump bilen telefonuna gürleşip Gutada adamlaryň çekýän ezir azabyna Siriýanyň hökümeti bilen onun goldawçysy Orsiýetyň jogapkärligi hakda alalyşandyklaryna habar berdi. Asad hüjümleri besetmek boýunça halkara derejesinde edilýän çağırşlara garamazdan öz güýçleriniň Günnäger Gutada gozgulunçylara garşy alyp barýan hüjümlerini dowam etdirjekdigini aýtdy. Aktivistler hökümet güýçleri bilen onun yaranlary hüjümlerini 18 fevralda güýçlendirilýäri Gutadaky gazaply hereketlerde 600'den adak adamyň ölendigini aýdýarlar. Yerli atyşyklary togtatmak boýunça Moskwa tarapyndan berilen buýruga şeýle Birleşen Milletler Guramasynyň Hawpsuzlyk Geňeşiniň 30 günläp atyşyklary besetmegi baradaky kararyna garamazdan Gabawdaky 393 000 teoregi ýylata humanitar kömekleri ýetirmek başartmady. Asad atyşyklaryň günne 5 sagatlap togtatylmagyna salgylanyp, atyşyklary togtatmak bilen sewiş operasiýalary arasynda gapma garşylyk ýok diýdi. Siriýanyň Arap armiýasy tarapyndan dün we öňün Gutada bolan öňügidişikler atyşyklaryň togtatylan mahalyna gazanyldy diýip Asad telewiziýanyda eden çykyşyny aýtdy. Ol soňra hem şol sebäpden biz parahat ýylata çykyp gitmäge ýol bermek bilen birlikde operasiýany dowam etdirmeli diýip sözüniň üstüne goşdy. Siriýada parahatçylykly protestleriň basylyp ýatyrylmagy bilen başlanan uruşyň tutuş dowamyna Asadyň hökümetini goldan İran bilen birlikde Orsiýet boldy. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.